Defer. Muňa gytgaça ýa-da tüýçürilen çagrylyş diýilýär. Bul ütgeşik mexanizm gowdylda, mexanizmiň hereketi ütgeşik diýär. Mysal üçin kodyň gidişi ýokardan aşağı bolsa, defer bolsa, kod ýapylandan soň aşagdan ýokaryk obrabotka edip başlaýar. Defer ören wajyp iş ýerine ýetirýär. Bu esasan şu resurslaryny işleşmek üçin gerek. Mysal üçin faýllar, maglumat bazalar bilen ara baglanşyk bar bolsa, şolary boşaltmak üçin ulanýar. Mysal üçin faýly açýaňyz, faýly ýapman programma öçse gowulmaýar. Ýa-da mysal üçin maglumat baza baglanşyk döretdiňiz, maglumat bazasynyň baglanşygyny ýapmaly. Yapmasaňyz açyk maglumat bazasynyň sessiýalary galýar. Deferim şol işleri etmäge kömek etýär. Hemde mysal üçin siziň o can koduňyz bolsa, funksiýa çagrylyşyň içinde ýene bir baza açylýar, maglumat connection ýa-da mysal üçin file açylýar we mysal üçin käbir ýerlerde logika boýunça size return edip bir şert ýerine ýetirilýär. Mysal üçin aşypka çykdy ýa-da bir şert ýerine ýetirilýär. Şo ýagdaýda hergedek maglumat bazasynyň ýapylmagyny ýa-da faýlyň ýapylmagyny kodyny ýazman, ony defer üstü bilen ýapsaň hasa meňil we go praktikal usul bolup çykýar. Mysal üçin siz başda açdyňyz, gönüm defer ýapmak diýip belleýäňiz, o diýmek haçan şo funksiýa işini bolsa, şo soňky defer işlerem ýerine ýetirer. Ýa-da mysal üçin program ýapylsa, bir-birden deferler işläp başlaýar. Ony men gytgaça programmaň kodunda mysal görnüşde görkezýän. Bärde biz funksiýa görýäs. Func main. Muň içinde path f.txt diýip bir faýl bar diýip aýtýar. Hemde get file path içinde salýar. Get file funksiýanyň içinde path alýar we os open komanda bilen ýanky faýl açyp okap başlaýar. Buff.io new scanner her ýanky tekstini liniýadan skan edip başlaýar. Şu ýerde şu defer close haçan şta kod ýetenden soň işläp başlaýar. Soň defer close edip faýly ýapýar. Ýene bir aýdaýyn, resurslar olandan soň ony hökmen boşaltmaly we defer ony awtomatik ýagdaýda ýerine ýetirýär. Indi men aýdyşmaýarlak, kod ýokardan aşağı gitýän bolsa defer aşagdan ýokary obrabotka edip başlaýar. Ony suwd etmek üçin ýene bir kiçiräjik mysal görkezýän. Bärde 3 tane defer dur logyň içinde. 1 2 3 diýip. Siziň pikiriňizçe näme hili ýagdaýda output çykarmaly? Jogaby çykaranda başda 3 diýer, soň 2 diýer, soň 1 diýer. Получается, siz başda bir şu defer etdiňiz, soň şuňa geçdi, şu defer, soň ýöne ýokary gitdi, soňky defer çerni aşagdan ýokary ýerine ýetirýändir. İkinji hökman bilmeli zat, defer funksiýa aglan edilende, oňa geçirilen argumentler şo moment hasaplanýar. Bu diýmek, mysal üçin biz muňa ruçka diýip görkezdik, defer içine. Soň bolsa iň soňunda bul galam diýsek, defer funksiýa bu ruçka diýip intigam tanaýar. Hem de defer funksiýa işlete, iň soňunda şu ruçka diýip görkezler. Ýene bir mysal görünüşde göreli. Ine func main'de biz i diňdir bir diýäs. Gon defer'ın içinde print I diýip bir ýöre dördülen funksiýamyz bar. Print I prosto şo bir integer alyp öz içine salýar we printf etýär. Обычный printf ýöne şu defer funksiýadan soň bärde main funksiýada I++ etýär. Bu diýmek I уже iki diňdir bolar. Printf bolanda main function execution'da ýene I görkezsek, ol je plan hökmünde 2 diýip görkezmeli. Şu ýerde käbir adam pikir eder, bärde 2 bolar diýip pikir eder. Ýöne o ýalňyş. Biziň jogabymyzda main func execution 2 diýip görkezer başda. Soňam ikinji printem defer execution şuly işleýär. Bu diýmegem bu işleýär. Bu diýmegem defer function execution I am birding bolýar. Print bolany. Sebäbi ýankyýarlyk, aýdyşmaýarlyk funksiýa alan argumentini şo wagt hasaplap ýadyna salýar. Soň näme ütgeseňiz, oňa uje hiç ýeri täsir etmeýär. Ýöne käbir ýagdaýlarda bize iň soňky variable'yň ýagdaýyny bilmek gerek, value'ny bilmek gerek. Mysal üçin bize i diňdir 2 soňky ýagdaýyny bilmeli, şonu görkezmeli defer'de. Ýa-da mysal üçin ruçkany galama öwren ýagdaýyny galam diýip çykarmaly. Onun için biz closure diýilen funksiýany ulanyp bilýäs we biziň defer'mizi closure hökmünde strukturirowat, ýa-ni obrabotka edip bilýäs. Exampleda görkezýän. Şu ýerde görüşmizde şu funksiýa ütgedi. Bu ýerde defer şu funksiýa defer hökmünde işler. Ýöne
iň soňunda, mysal üçin şu funksiýa ýerine ýetirenden soň ýzymy gelip şunu obrabotka edip başlananda argument şu moment alýar. Şu momentde ýene argument i deňdir 2 bolýar. Значит, bu ýerde print 2 funksiýa ýerine ýetýär. Buň netijesinde birinji outputumuz main func execution 2 bolýar. İkinji outputumuz deferred func execution 2 bolýar. Sebäbi biz func diýip funksiýany defer hökmünde görkezdik we içindäki print funksiýa bolsa uje ýani func momentyň defer ýagdaýyndaky bolan argumentlary öz içine çekýär. Ýene bir kiçiräjik mysal görkezeli. Dopustim sizde bir wagty biljek bolýaňyz programmanyň işlenme wagtyny. Func main bar bizde. Func main diýeli. Muň içinde siz bir atlary işletýäňiz defer mysal üçin log time diýip funksiýanyz bar. Şoň içinde uje logger we outputam çykarmaly. Iň soňunda mysal üçin programma işleýän wagty plança sekund diýer. Biz başda time diýerýäs. Time diňdir. Time now. Func diýer. Muň içinde de work time diýip print etseňiz, mysal üçin s. Muňa da time berseňiz, munam ýapýas. Ene şu ýerde получается defer ýagdaýda muny salýar. Iň soňunda programma muňa gelenden soň return'daky funksiýa ýerine ýetýär. Ibärde iň soňunda aýtýar, programmaň işleýän wagty ýankyrak bellenýär, plança sekund diýip görkezip bilýär. Bärde uje closure bilen defer kömek etýär. Ine şular ýalak defer'in ullanýan ýerler barda we bir açyk closure barda. Elbetde defer'in ullanylýan case'ler öğrenken we hemmesi üýtgeşik ýöne ýankyrak gysgaça esas prinsiplary şulardan ibaratdyr. Şu we beýleki IT videolar Erkin Oğul portalymyzda ýerleşýär. Hökman bizi ýazarlaň, öz dostlaryňyz bilen paýlaşyň we biz bilen üstünlikleri ýetin.